Bir aylyň çäklerine tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda özüň alyp barmagyň düzgünleri ýol hereketine atnaşylaryň her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligine düşünmegini wagt etmäge hem-de jemmetimizde ornaşdyrmaga gönükdirilen çäreler giňden ýaýbanlanyrly. Ýol hereketiniň howpsuzlygyna başlanan mektep diýwarlyklary, orta mekteplerde hem-de çağalar waglaryna okuw türgünüş meýdançylaryny gornamak boýunça işler geçirli. Ýurdumyzyň içeri işler, bilim, saglyk goraş we derman senagaty ministrlikleriniň, beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýurdumyzyň ýokary gowy mekdepleriniň goramaklaryna geçirilen çäreler işe häsiýeti ösenli. Bir aylyň çäklerine ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy ady bilen pudoklaýan maslahatlara ul orun berli. Değişli meýnama işleriň ýygy-däli häsiýetini, ýokary netijelegi öpjün etdi. Ýol hereketiniň howpsuzlygynyň umumymilli çäresi watanymyzda insan hakynaky aladanyň, oň ygtybaly goragullygynyň, döwlet syýasatynyň ileri tutulan ugurlarynyň biri bolup durýanynyň ýene de bir aýdyn tutnamasydyr. Ýurdumyzda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň giň meşgul çäreleri möhüm ähmetli wakalary besenli. Jemmetimizde ýolda özüňi alyp barmagyň ýokary medeniýetini wagt etmäge ýol hereketine atnaşylaryň her biriniň ýol hereketiniň howpsuzlygyna, şahsy jogapkärçiligine düşünmegine gönükdirilen maksatnamalaryň çäreler giňden ýaýbanlanyrly. Bir aylyk ýurdumyzyň ähli künjeklerine ýol hereketiniň howpsuzlygynyň öpjün edilmegine, raýatlarymyzyň aýratynda ýaşlaryň ugurda giň düşünje almaklaryna gönükdirilendir.